Hemen de salam. Ben täç geldi bolly. Döwran agam diýdi. Döwran agam bilen ýokmy, çykmaýanmy? Han Döwran agam. Ene şoňa Döwran aga diýerler. Döwran video uğundan nesip edilmen täç geldi bolly bilen birlikde biz owada Ýadynızda bolýan bolsa elbetde bir Rossiýa döwletinde Moskwa şäherinde ençeme wagtda Döwran agam bilen bileje Türkmen toýlaryny, canly sesli aýdymlary, şow konsertler geçirdik. Oglanlar sataşyp diýdi-de Döwran agam bäpide siz bilen bir gatnaşyp oturşalarym diýen teklip boldy. Şol maksat bilen hem şu videonu çekken Döwran aga bilen birlikde Siz için ikran täzelik var. Çünkü herimizde bir ideýa. Yani birinci baly şow toý hyzmaty DJ, alıp barjy showman, elbette Döwran agam bilen birlikde kamera. Bu da ikinci ideýa, canly sesli aýdymlary, türkmen halk aýdymlaryny Rossiýadaky, Moskwadaky ýa-da dinlemek üçin onu hem ýola goýup oturýarys nesip boldy. Eger de bizim şu wagtlarymyzyň ýola goýup, bizim şu işlerimiziň dowamly bolmaklaryny isleýärler bar bolsa, şu videonyň aşagyna kommentariýa galdyryp bilen habarlaşmaňyzy bize gyzyk pikirler. Döwran video ulgamda kanalyna tomoşa etmek isleýänler üçin, şolary canly sesde görmek isleýänler üçin we şolary eşitmek isleýänler üçin täze ideýa bilen başladyk. Bilen şu ideýamyzy öňe sürüp, bize golda berýärler bolsa, kommentariýa galdyryp, men zoratda. Döwran video täç geldi bolly. ulgamda.